halk ıqbalyn ýazlandyran arkadagly watandyr bu. O wazlar taýlaşdyran arkadagly watandyr bu. Bagşysyna bagşy diýen, ýagşysyna ýagşy diýen halkyn bagta wesläp söýen arkadagly watandyr bu. Gyýdyň çykar, ýa oglaýar, desserhana baryn goýar, dutar gyjaga jan koýar, arkadagly watandyr bu. Öňe bede wady nuran, ýaýlasyna cennet guran, o wazlary taýlaşdyran arkadagly watandyr bu. Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar, gadyrly aýdymsaz söýjiler we dinleýijiler. O wazlary taýlaşdyran, ykballar taýlaşdyran, göwünlerimizi, köňüllerimizi taýlaşdyran, medeniýetimizi galkyndyran, sungatymyzy arşa çykaran, kalby aýdymsaz diýen, sungat diýen, bize ähli wabatda görüllü bolup duran, halifa bolup duran Mehriban arkadamyza gepleşigimiziň başynda ak ýüregimizden alkyşaý diýär. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Dünýä nusgulyk alyp barýan beýgi işleriniň elmydama ulur waşyklary wetsenmegini tüýsüremizden arzuwlaýas. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bitaraplyň mekany bilen ajaýyp elimizde türkmen halkymyza gowunlar, bagtly ünlüň, toýly ünlüň ýar bolmagyny tüýsüremizden arzuw edýäs. Ne Mehriban ile şer hormatly tomoşaçylar, edýid arkadamyza ak ýüregimizden çykýan şeýle alkyşly arzuwlarymyz bilen gahrman arkadamyzyň ilhamyndan dören gaýtalanmajak şeýle kämil sad eserler bilen gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan türkmen we tele ýaýlanmadan şeýle de edýid arkadamyzyň saýasynda paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeniýet Jaz merkezi bilen bilelikde taýýarlap sede hödürleýän o wazlar saýlaşyny gepleşigimiziň ýene de bir täze sanyny biz sizi tomoş etmäge çağırýar. Ne Mehriban ile şer hormatly tomoşaçylar, elbetde bu diýen şuny o wazlar saýlaşyny gepleşigimiziň bugünkü sanynyň üstü bilen ne bir özüniň owadan aýdymlary bilen bir garramajak, gaýtalanmajak ajaýyp söýgü aýdymlary bilen, türkmen halk aýdymlary bilen dinleýijileň ýüregini hemişe orun almagy başaran halifalarymyzyň biri bugün o wazlar saýlaşyny gepleşigimiziň üstü bilen size bir näçe aýdymlary ýerine ýetirip berer. Ýöne halifa aýdymçymy siz bilen tanış etmeden öňürtü, halifany sahna çağırmadan öňürtü ne gepleşigimizde sadan dostumyz, sadan ýigitlerimiz gatnaşyp oturýarlar. Olara häzir biz siz bilen tanış etmek isleýär. Ezbereli sadanlarymyzyň biri, sadan dostlarymyzyň biri Atajan Eyyubov, şeýle de halifa sadanlarymyzyň biri, kompozitor sadan Bayram Haliyev, şeýle de zihini sadanlarymyzyň biri Begenç Narguliyev, şeýle de doganlar Anna Şarifler, Seyran, Söhbet Anna Şarifler bugün o wazlar saýlaşyny gepleşigimizde gatnaşýarlar. Ne Mehriban ile şer hormatly tomoşaçylar, gepleşigimizde siz üçin owadan aýdymlary ýerine ýetirip berjek halifa aýdymçymyz bilen tanış bolaýmak galy. Gelin onu o wazlar saýlaşyny gepleşigimizde siz üçin şirinden şirin owadan söýgü aýdymlary, halk aýdymlary ýerine ýetirip berjek halifa aýdymçymyz bilen tanış bolarym. Salam Mehriban tomoşaçylar. O wazlar saýlaşyny gepleşigine gatnaşanmyda kän wagt bolmadygym bolsa, şu gepleşikde görmek isläp köp sanly SMS uradypsyňyz, hemmeňize sag bolsun aýdýan. Siziň üçin öz dörejiligimizdäki aýdymlaryň bir näçesini alyp geldik. Ýene de siziň iyi beren soraglaryňyz bar. Şu soraglara da jogabyny başardygymdan bermekçi. Mehriban arkadamyzyň saýasynda sungadymyz günne pajarlap ösýä, sebäbi onuň ösmek üçin döwrümüz bar. Mehriban arkadamyzyň tagallasy bar. Bizem ähli medeniýet sungat işgärleri şu mümkinçiliklerden peýdalanyp öz täze eserlerimizi, ine şu türkmen owazy teleýaýlymyny, onu da şu halkymyzyň söýgüsini gazalynan owazlar saýlaşyny gepleşigine bize iýdigi derli siz bilen söhbet gurmana, size öz aýdymlarymyzy aýtmana, döredilen mümkinçilikler üçin şeýle gepleşikleri öretmäne, şeýle aýdymlary öretmäne, halkymyz bilen medeniýet sungat işgärlerini hasan bir ýakynlaşdyrýan ýollary açyp beren üçin Mehriban arkadamyzyň jany sag, ömrü uzak bolsun, elmydama beýik işlerini, dörejiligini, şu ýurda ähmiýetli, dünýä ähmiýetli beýik işlerini rowaşlyklar ýar bolsun. Türkmen owazynyň daşlaşmaň, owazlar saýlaşanyny gepleşigi siziň üçin.
O wazlar sazlaşan natly gepleşigimizden bugünkü sanyny Türkmenistanyň halk artisti Halipa Annogul Muratdyrdyp. Halipa gepleşigimize hoş gördük. Diýerine de geçip bilerdiňiz. Mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimize dowam edýäs. Ene bugün o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimizden bugünkü sanyny Halipa Türkmenistanyň halk artisti Annogul Muratdyrdyp we sadanarlar toparlan gepleşigimizde gatnaşýar. Annogul aga biz ýene bir ýola siz gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Ene bugün gahrman arkadamyzyň saýasynda gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen bagtyar türkmen halkymyz Gurban bayramyny garaşdyr bak bir tarap Türkmenistan diýarymyzda bir 3 günläp ullan toýlaýas. Elbetde Gurban bayramy bir sagdyn ruhyň, bir gödel ahlagyň bayramçylygy. Şuportatda bir ähli watandaşlarymyzy gahrman arkadamyzy Gurban bayramy bilen tüýsüremizden gutlaýas. Ýene-ki ýyllarda şeýdi bir agdy birlikde, bolçulukda, erkinlikde, gahrman arkadamyz bilen bilelikde şeýle ul toýlary bir agdy birlikde ullan toýlamak her ýerimizde meýesser etsin. Siziň hem Gurban bayramy gutly bolsun, gepleşigimizde de hoş gördük. Bizim Türkmen halkymyzam elmydama Gurban bayramyny bir öz bolşly üýtgeşik, şeýle hoş niýetlik bilen bellenýän bayramçylyk bul ýaşullaňam, ýaş kiçileňem ählisiniň bir garaşylýan bayramçylyklarynyň biri. Şu bayramçylyk bilen mehriban, gahrman arkadagymyzy, bütün Türkmen halkymyzy şu Gurban bayramy bilen tüýsürüňden gutlaýan biziň bol saçakly, parahat asmanly Türkmenistan ýurdumyzda elmydama agdy birlik, boleliňlik, arasy asman parahatçylyk döwran sürsün. Şu bayramçylyk bilen sizem ähli dörejilik işgärleňizem tüýsürüňden gutlaýan. Köp sağ olun. Annogula arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde de gahrman arkadamyzyň saýasynda bagtyar türkmen halkymyzda siziň aýdyşyňyz ýaly bir agdy birlikde şeýle bir ul toýlary, milli bayramlary toýlamak her birimize meýesser etsin. Ne annogulaga dinleýijilerem bilýänler, ödüňizem bir o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimiziň 4-nji mögsümi, ýa-ni ýakynda bir täze mögsümde başladyk. Elbetde gepleşigimiziň 4-nji mögsümiň ilkinji sanyna da sizi geldiňiz, sizi gatnaşdyňyz Türkmenistan halk artisti Taha Dursun Hojaky bilen bilelikde bayramçylyk sanyny ýad edipdik. Ne bir biziň 05-70 ýaşky ýyska belgimizde aýdymsa söýjülerimiz, siziň dinleýijileriniz, muşdoklaryňyz, biziň gepleşigimiziň teletomşaçylary o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimizde ýene de gaýtadan sizi görmeklik isläp bir näçe SMS-ler ýolladylar. Ne biziň dinleýijilerden gelen SMS-ler esasyny şol SMS-ler gözegine tutup bir size ýüz tutdyk, sizden biziň şaklygymyzy kabul edip o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimizden bugünkü sanyna gatnaşyp oturýarsyňyz. Aýratynam annogulaga şu iýleşlerimiz, dinleýijilerimiz ýollan SMS-leriň köp bölümini bir ünne werji ähengdäki Halipalaň dörejiliginiň bir nusgawy şahyrlarymyzyň sözlerine dören aýdymlardan bir gepleşigimizde ýerine ýetirip bermekligiňi haýyş etdiler. Elbetde gepleşigimizde de getiren aýdymlaryňyzyň sanawyna bar eken. Şonuň üçin mehriban ileşler, hormatly tamaşaçylar, Türkmen wagtyly ýaýlymyny o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimizde tomaşa etmekligiňizde dowam edin. Gepleşigimiziň dowamyny siziň haýyşnamalaryňyzy gözegine tutup annogulaga bir näçe bir Halipalaň dörejiligine degişli bir ünne werji ähengdäki aýdymlardan size ýerine ýetirip berer. Şonuň üçin başga ýaýlyma geçmeden o wagtlar sazlaşan natly gepleşigimizde Türkmen wagtyly ýaýlymany tomaşa etmekligiňizde dowam edin. Ne Halipa bugün elbetde gahrman arkadamyzyň saýasynda Gurban bayramyny bagtyar türkmen halkymyz agdy birlikde bir şatlyk şowhun bilen ullan toýlaýarlar. Ne elbetde gahrman arkadamyzyň saýasynda da biziň bir her bir günimiz toýa betsen ýa bayrama betsen ýa ödem ne biziň öňümizde ne şu ýyl nesip bolsa baş bayramlarymyzyň biri bolan bir taraplyk bayramçylygymyzyň 25 ýyllyk toý ullan toýlanýar. Elbetde bir dörejilik adamsam, näme bir döwlet derejesinde ullan toýlanylýan toýa bir sowgatly gelýär. Sowgatly bar ýa aýdymça aýdym bilen şahyr öz goşgusy bilen sadanda öz sady bilen ne bu günler dörejilikde näme täzelik şul bayramlary näil sowgatly bar ýa mümkin täze aýdymlar döredýänsiňiz. O dörejilik adamlar elmydama heme gözlegde bolýar. Onuň zähmet çekmegem hukmanna. Onuň şoň üçin şunýalyk döwürde şeýle bagtyarlykda hemme ugur boýunça mehriban arkadamyzyň özü bizi ýol ýörelge görkezip hem bize ähli etjek işlemimizi halkymyza ýetirmäne uly mümkinçilikler döredip durka döretmezlik mümkin näle. Ýaş bolsa ýaşyň uly bolsun tafawut ýok. Ähli adam
şu täze eserler bilen halkyň öňüne çykmak niyet bilen işleýärler. Onuň ene şu bellemel zat şu bizim bayramçylyklarymyz iýdi giderli gelip dur. Ina şu siziň gepleşiňizden eýen bir halkymyzyň içinde uly söýge münasip bolup özüm şu mövsüm her gezekde sahnalaňyzyň üýtgemegi buňa döwrewap tehnikalary hemme zatlary bu zatlar Mehriban arkadagymyzyň ilki bilene size döretip beren mümkinçilikleri. Yani şu mümkinçilikleri bizden peýdalanýar. Sebäbi telewizioniýaň işi bilen aýdymçy sadanalan işi ki kwapdaş gelýärmi da bili işleşmeli bolýar. Şoň üçin siziň gepleşiňiz bilen biz täze aýdymlara ýerine ýetirýäs. Bir aňyr ýaş gaýdan aýdymlanmadan ýetirmäne uly mümkinçilik gazanylýar. Şoň üçin hem öňümizde ýene-de bayramçylyklar kän golaýda garaşdyrlyk bayramymyz ýetip gelýär. Ine şo bayramçylyga taýynyp görülip otyr. Her kim bir täze döwrewap gowy aýdymlary ýerine ýetirmek biziň watanymyzy, şu Mehriban arkadagymyzyň büyük işlerini wasp edýän aýdymlar iýdi giderli. Ähli aýdymçy şoň gözleginde bizim şoň ýaly umuman esasy biz aýdymçylar, dörejilik işgärleriniň umum maksadymyz halkymyzy begenlerip şu halkymyzyň agdy birlikde geçirýän bayramçylyklaryna bizim öz goşandymyzy goşmak biz üçin uly mertebe bagyt. Onuň hem ýene bir zat belläsiň gelýän öňümizde garaşsyzlyk bayramçylygymyz, onuň hem edil iyi sürede bir taraplygymyzyň bayramçylygy. Şol bayramçylyk gaty uludan eýemden her kim taýynyp görüp otyr. Şo bayramçylykda da täze aýdymlanmaz, sadlamyz bilen çykyş eder. Döretmek üçin ähli mümkinçilik bar. Sen ýaşyňa seretmezden ýaşyň uly bolsun tapawdy ýok. Şuň dören aýdymy ertir sahnada daýdyp bolýar, ertesi gün radio ýylymyňyz bilen ýa tele ýylymyňyz bilen halka ýetirmek şeýle uly mümkinçilik açyldy da. Mehriban arkadagymyz şu halipa şägirtlik ýoluny açyp berdi. Şonuň üçin hem şu bir gowy söz ýadyma düşdi-de, şu ýaşlara ýol, halipalara hormat. Ine şolam esasy şu biziň şu matky döwrümizde aýdym sadyň içinde şu zatlar bolup dursa, her bir halipaň we şägirtleri bar. Muň fakasynda da Mehriban arkadagymyz dur. Ýene bir zat belläp geçesiň gelýär. Mehriban arkadagymyz şu halipa şägirtlik ýoluny açmagy özüniň bize hemmemize nusga bolup Mehriban arkadagymyzyň özü altygyny terbiýeläp ýetişdirdi. Kerim Berdimuhammedow näýlek eýem ustatlyk derejesine ýetmegi, onuň üçin ýollar geçdi. Köp aýdymçyň çağalary ýa agtyklary aýdýanlary bar. Ine şo zatlara uly nusga bolup durdy. Ine Kerim eýem ustat bolup ýetişmeginde de halipaň uly ornu var. Mehriban arkadagymyzyň Kerim'in halipasy umuman biziň ählimiziň halipamy. Mehriban arkadagymyz özüň görüp dursun, halal işlemek, näýlek zähmet çekmek, watany näil derejede söýmek, şu zatlary bize görkezen soň bize halipa bolup dur. Her gezek şu Kerim Uljan çykyş edenne bir menne hasam bir ýetgeşik duýgular başdan geçirýänler. Kerim Uljan görem hem aýdym aýdyp dur, sadam çalyp dur. Ol islam zadyny dürli dillerde aýdym aýtmagy, bu zatlaram ilki bilen halipasyndan alýan mektebiniň netijesi. Şoň üçin Mehriban arkadagymyzyň özü görýäňe bize näýlek sadlary näýle ýerine ýetirmeli, aýdymy näýle aýtmaly, sahnada özüň näýle alyp barmaly. Şu zatlara da bize hem bize görkezip dur, hem agtygyna öwredip duran soň ine şu zatlar şonda bolýar da. Men näýän şumat men şu döwürde men ýaş oglan bolsam, menem saat salmany jyrdaşardym. Dile öwrenmekde de bir uğruna ılgardym. Ýöne men bir begenýän zadym şu ýaşymyzda şu zatlary görmekliň özüm uly bagyt. Bir taraplyk bayramymyzda da biziň türkmen halkymyz dünýä agdy birligimizi, biziň medeniýetimizi, biziň ýeten sepkitlerimizi görkezmäne de uly bir meýdan saçyp berdi. Nesip bolsa ählimiz şoňa gatnaşar. Mehriban arkadagymyz bütün türkmen halkymyzy bir jewitleşdirip 5 vilayet 5 dogan edip
ähli vilayet bolsun, Aşgabat şäheri bolsun, tapawdy ýok. Ähli ýerde sungodam şo bir derejede ösýär, ilmam şeýle derejede ösýär. Ähli zat din ösdürip şu hemme türkmen halkymyzda bir bagtyarlyk saçygyna jemlen Mehriban arkadağımız var. Şoňa da ýylyň başynda özüňe matnaşdyň. Mehriban arkadağımız medeniyet sunuwdy işgärlerini eýem ýylyň başyny şu täze ýyl garşy alamyzda medeniyet sunuwdy işgärleri bir saçyga jemläp bize öz soğudyny, aýdym soğud, saat soğudyny, ýygy derli soğud edip dur. Halipa maslahatlaryny berip dur. Şol ýylyň başynda geçirilen erkin dörejilik dawarasyna Mehriban arkadağımız bizi ilhamyndan dören aýdym saat eserlerini bizi bilen paýlaşýar. Onda da iň begençlisi şu bir näçe aýdymçylary çağırıp öz eserlerine goşulşyp bilelikde aýdym aýtmana çağırmagy ne şol erkin dörejilik akşamyna maňa da Mehriban arkadağımız özüniň bir ilhamyndan dören ýadymda diýen aýdymyny bile aýtmak maňa meýesser etdi. Ene teleýaýlymda halkymyzam görenler. Bu zatlar bir adamyň ömründe iň begençli güllüň biri. Kerim Uljanyň şu dörejilik ýolunyň dowam bolsun. Mehriban atasy bilen bilelikde döretjek eserleri elmydama bize halkymyza uly sowgat bolup ilhamlanmaz joşdursun. Üstünlikli ýollary dowamly bolsun. Şair paýlaram gutly bolsun, höwür köp bolsun. Şeýle şägirdi, şeýle perdendi terbiýelep ýetişdiren Mehriban arkadağımyzyň jany sag ömrü uzak bolsun. Dünýä nusgalyk beýik işlerem rowaşlyklara weslensin. Köp sag bolun. Anaglaga arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Geljekde size de sunuwat ýoluna uly üstünlikler arzulap Mehriban arkadağımyzy, döwrümüzi, ýurdumuzy wasp edýän owadan aýdymlaryňyzyň höwüriniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýasyny. Şu sözüňizde özüňiz bellädiňiz bir durmuşymda, sunuwatymda bir meni buýsandyran özüm bir hiç şu ýadymdan çykmajak bagtly pursatlar diýip, ýani Gahryman arkadağımyzyň sesine ses goşup, Edid arkadağımyzyň ilhamyndan dören şeýle bir ýadymda diýip ajaýyp eserini bir arkadağımyzyň sesine ses goşup ýerine ýetirdim. Bir şeýle bir meni bir buýsandyrýan pursatlaryň, bagtly pursatlaryň ýeri boldy diýdiňizde bir dinleýijilerem şol aýdyma garaşýanlar elbetde biziň öýdümizde garaşýar mümkin bolsa şol aýdymy gepleşmeden başynda ýerine ýetirip berseňiz bir gepleşiňiz bir öýd bolşy badalgasy bolardy. Soňra dinleýijilerden bir näçe sowallarymyz bar. Size sowallar ýetirer. Şeýdem gepleşime söhbetde şu arkaly dowam edibererse. Baş üstüne başardığımdan ýerine ýetirey. Onda Mehriban ýylaşlar hormatly tamaşaçylar, biz häzir gepleşigimizi Gahryman arkadağımyzyň ilhamyndan dören ýadymda diýen ajaýyp eser bilen Türkmenistanyň halk artisti Anagul Murat Durdyýowyň buýsan şulen ýerine ýetirmegine şol ajaýyp aýdym bilen, şol ajaýyp eser bilen gepleşigimiz dowam edýär. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň.
zira değildir. Yaşlığından yatıya baktım kimin akıllı sevgi olup sadılar. Yıldızlar nur elimde ruhun coşar dilimde. Acaba baktı var ya budurmuşum yolunu. Yadımda baldım yolu yadımda. Yadımda geçen günüm yadımda. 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 Mehriban ýyleşler, hormatly müşahiçler, Gahrman arkadaşymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen wagty ile ýaýlymyzda taýýarlanyp size hödürlenýän o wagtlar saatlaşyň natly gepleşigimizi Türkmenistanyň halk artisti Anagul Muratdurdy bilen dowam edýäs. Halipa ýanky ýerine ýetirip beren Gahrman arkadaşymyzyň ilhamyndan dören gaýtalanmajak şeýle bir kämil, ajaýyp eseri ýerine ýetirip bereniňiz üçin sag bolsun aýdýas. Gepleşigimizde indi bir dinleýijilerden gelen sowallar bilen söhbetleşik arkaly dowam ederelim. Indi Anagul aga ilkinji bir ýyleşlerimizden, dinleýijilerimizden gelen sowaly soragy size ýetirmek isleýän insan üçin iň edidi ýer nire siziň pikiриňizçe? İnsan üçin iň edidi ýer watan. Göwe ganyň daman topragy. Ine bu adam üçin iň Mukaddes ýer. mukaddes ýer bolup durýar. Watan siz üçin. Watan. Bolýa. Indiki sorag bir giden soň ýyzyna gazanyp bolmaýan zat näme? Awray hem mertebe. Sebäbi awray gazanmak käwagt aňsa adam düşýänler ýöne ol awray saklamak kynrak da. Sebäbi ilki bilen öz halkyň seni ikrar etmegi, halkyň bir bölegini özüňe dinleýje edip saklanmak. Onda da özüň şonu bir sadalyk bilen elmedama şu halkyň arasynda bolmaly. Sebäbi ine şumatky biziň gepleşigimizde aýdymçy bilen halkyň arasynda siz köprü bolup hyzmat edýäňiz. Sebäbi biz köp zatlarymyzy halkymyza şu teleýaýlymyz bilen ýetirýärse, edir şoňalak olaň gyzyklanýan soraglaryny ýa-da ýa özüň diýdiň kän wagt geçmedigen bolsa ýene şu isleg bildirdiler bir Gepleşige gelýärsiňiz diýseňiz, men göni şoňa seslendim. Sebäbi men borjum elmedama şu halkymyzyň şatlanýan günlerinde, toýlarda ýa-da döwlet derejesinde geçirilýän çärelerde başarjanyňy görkezip bir halkymyza hyzmat etmek ine şol uly mertebe. Indi Anagul şu wagt bir dinleýijilerden gelen soragy size ýetirdik-de, bir giden soň ýyzyna gazanyp bolmaýan zat näme diýemizde awray bilen mertebe diýdiňiz. Indi bir issenlik adam ýa-da aýdymçy bolsun ýa sadanna bolsun, issenlik kärde zähmet çekýän insan awray bilen mertebäni gazanandan soň özünden gidirmezlik üçin awray bilen mertebäni näme etmeli? Onun için ilki bilen halkyň içinde bolmaly. Fadançyk bolmaly. Halk bilen dörejilik adamlarynyň. Halk seni ikrar edip isleýärmi şondan daşlaşmaly. Sebäbi döredýän eserlerinde de şu halkyň içindäki şatlygy, şolaň bir duýgularyny aýdymyň üstü bilen bermek. Ondan sen halkyň içinde sada bolmagy, sebäbi aýdymçy bolup halkyň öňüne çyksaň seni hem gaty jogapkärçiligi ulla. Sebäbi sen sahnada alyp barýan özüň näle alyp barýan, durmuşda özüň
özüňi öz maşgalaňda, umuman dost ýarlaryň arasynda halkyň içinde özüň näle alyp barsaň, şoňa görä adam halkymyz baha berýär. Şol birazajyk bir menmenlik etseň, onu awray bilen mertebeň ikisem bilelikde senden daşlaşýar. Beýmurat, onuň şu men şu aýdym sunudyna başlanymdan şu wagda çenni köp aýdymçylar bilen bile sahnada ya toýda ya umuman bir döwürde bir näçe aýdymçylar bilen bile işleşdik. Ýöne şolaň içinde käbiri bir gysga wagtyň içinde üstünlüge ýetýär. Ýöne şonu edil şol gysga wagtda ýetişýärligim, gysga wagtda da şol halkyň ýadyndan çykýar. Halkyň ýadyndan çykýar. Onuň üçin hem köpsüniň men özlerine ýalňyşlygy görýän. Sebäbi şu diýilýänler sunuwadyň aňyrsy ýok diýilýär-de. Sadalygyňa aňyrsy ýok. Umuman hyzmatyňa aňyrsy ýok. Şu sen näçe gowursalar şonça da sen sadalyk bilen halkyňa hyzmat etseň, onu halk görýär. Onuň şonýalyk aýdymçylar uzak ýaşaýar. Döredijiligi uzak ýyllara dowam edýär. Şoň üçin ýaşlaram şuma şu hal belleşimiz ýalyk şeýle gowy döwürde gysga wagtyň içinde ýaşlanmaz owaz radio ýaýlamy bilen türkmen owazy ýa siziň gepleşiňiz umuman tele ýaýlymlaryň üstü bilen halka gysga wagtyň içinde özüni tanadyp meşgullygy eýe bolup bilýärler. Ýöne şolar bilmeli. Şu näçe seni halk söýse ýa-da seni dinlese sen şonça da jogapkär bolmaly. Sebäbi sen öňke denişiňden innik etjegişiň hasam gowy bolmaly. Şonu etmeseňem onda bir ýerde ýara durursyň ýa-da aşak ýene de öňke başlan ýerine düşüp bilýär-de. Şoň üçin ýaşlamy şo zatlary bilmeli. Elmydama bir gowy söz bar. Ýaşlara ýol, halipalara hormat. Şo ýöreligede elmydama bolsalar intak etjek işler köpdür. Sebäbi ýaş wagtyň edýän zadyň şol iň ýokary derejede öýtseň ýalňyş. Sebäbi ýa adam kämilleşmeli, tejribesi artýar ýyllar boýunça. Şonu eýem öňkü eden zatlamyna özümizem şeýlede, öň eden zatlamyna şu döwür seredip, şonu muny şeýletmeliken, aýony şu döwür şol edýänimiz dogrudur ömüýden bolmagy mümkin. Onuň diýjek bolýanym şu zatlary ýaşlara ünnäsim gelýär, onuň mehriban arkadagymyz özü bize nusga bolupdyr. Bize şu aýdymy näli döretmeli, iň merkezi şu tele ýaýlamy bilen hemmämiz gördük şu studiýada näli işlemeli. Şol bir dörejilik adamyň nädip döredilýänligini şoň nusgasyny bize görkezipdir. Şol ýaşlara uly mektep, bize de mektep. Şoň üçin näme başga halipamyz mehriban arkadamyň jan sag elmydama şoňa döredýän eserler halkymyzyň ýüregine siňip kalbyna ýaşasyn. Elmydama galamy ýiti döredýän saadlary, aýdymlary elmydama ýurdumyzda, parahat ýurdumyzda ýaňlanyp dursun. Köp sag bolun, şeýle bolsun, anola arzularyňyz hasyl bolsun. Ne gepleşigimizi ýene de soraglar bilen dowam edäliň, soňra bir söhbetleşigimiziň dowamyny aýdymlara ýazdyrarys, aýdymlar bilen dowam ederiz. Aýdymça iň zerur bolan 3 zat näme? Aýdymça zerur bolan 3 tane esasy zat näme diýip pikir edýäňiz? İlki bilen aýdymçy hemme adam bolup bilenok, o sebäbi ilki bilen tebigy zehin bolmaly. Şonuň bolmasa aýdymsazy aýdymçy bolmak kyn işe. Zähmet bilen hem ýetip bolmaýar. Ya 100 götürüm zähmet bolanda da egerde bir aýdymçy bolan näýem sen ütgeşik sesiň bolmaly, dogrymy? Ondan başga da zähmet seýerligiň bolmaly. Onuň aýdymsazy duýgyň şeýle güýçli bolmaly. Şo zatlar hökman bolmaly. O bolmasa bardyr aýdymy hemme adam aýdasy gelýär. Her öýde aýallygyny ýadyma düşýär. Şu hal lokosalaram bir nahar taýynnasalaram aýdyma hiňlenýärdiler özlerim. Gowum aýdýardylar. Ýöne her kim aýdymçy bolup bilenok. Şoň üçin ilki bilen men pikirimçe tebigy zehin hökman diýip düşünýän. Ondan soňra ýam zähmet, ondan soňra gylyk häsiýetem hökman gerek.
Aydymça. Düşnükli. Indi anawla ýene de bir soru, sonra gepleşigimiz siziň ýerine ýetirmeňizde ajaýyp aýdymlar bilen dowam eder. Aýdymy sesiňe bat berip gıýgyryp aýtmak möhümmi ýa-da yürekden aýtmak möhümmi diýär dinleýijiler. Esasy yürekden aýtmak. Yürekden aýdan adam nirde gıýgyrmaly, nirde pisräk aýtmaly, nirde zarin ses bermeli. Ol hökman ol vakalsyn ody operalarda ine olar ýazylan eser boýunça ýerine ýetirýärler. O taýda iýem sebäbi olar uly eserleri bir sahna nemesinde iň bir uly ýollaň birde şu vakal ýoly. Onuň üçin hem konserwatoriýamyzda biziň gowy aýdymçylarymyz çykyp soň estradada da aýdýarlar. Ýöne şu oň bilen ýöne estrada aýdymçy bolmak ikisiniň tapawdy nämede? Sebäbi estradany eýen sen yüregiň bilen şol özü bolsa şonu gowy bolýar. Nirde gıýgyrmalysynam, nirde peselmesinam özüň şonu pikir edip şu taýda men gıýgyryn ýa şu taýda men peseleýin diýmän şu yürekden içine girip aýdanda sen öýem şol özüň bilen ogam şu gıýgyrýan ýeriňem, peselýän ýeriňem. Te o zatlar şu duýguň netijesinde aýdymçyň öz bir aýratynlygy ýüze çykýar diýip düşünýänler. Şoň üçin hökman yürekden aýtmasaň onda sen dörejilik adam bolup bilmeýän men pikirim şeýle. Düşnükli. Şu dörejilik aleminde döredýän aýdymlaryňyň ýerine ýetirýän aýdymlaryňy duýup aýdýan. Hemmesini duýup aýdýan. Sebäbi esasanam şol bir öz ýerine ýetirýän aýdymlam, ýollaryň her türlüsü bar da şolaň öz estradada özüme ýakyn Teva käbiraydym men başlap soň taşlayan wagtym bar. Meselem aýdymlar. Ay onu men neme halka ýetiremok da aýdymlar. İşlerine fadanna mysal üçin kompozitor bir saat aýnadym, şu taňa gelişe şolaydym bir aýtsaň diýip haýyş edýän wagtlar bolýar da onuň barýan studioda dinleýän erwedem däl. Onuň şu ýazga başlaýan bolan şu duygu yürekden duygu bolanok şo bolan men ýene göwn etme şolaydym menlik däl. Ýok gowdy otira diýär-de ol dinleýän adam üçin gowduram bolýany özüm üçin laýyk däl. Onuň şoňalyk aýdymlaryň köpsi men aýran wagtlar bar da aýtmadyk ýerler bar. Ýöne özüm eýem söýüp aýtsam özüme ýakyn neme aýdym bolsa onu eýem şonu oňardygymdan diňe yüregimden ýerine ýetir. Düşnükli. Indi bir yürekden duygu berip ýerine ýetirýän bir ödörjülüňizde hasam size bir meşhurlyk getiren aýdymlar bilen gepleşmegde dowam edelim. Soňra sowallar size ýetirir. Näil aýdym ýerine ýetirip bermesän olar? Öňem belläpdik bile şu men käbir aýdymlanma 10 ýyl 15 ýyldan gaýtalan täzeden işledim. Şol Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş Institutyny men okuyan döwürlem 91-nji ýylda şo gaýgylanma diýip bir aýdymy ýerine ýetiripdim. Onuň şol aýdymy ikinji gezek ýadyňyza düşýän bolsa şol 2007-nji 2008-nji ýylda men şol aýdymy täzeden ýerine ýetirip Türkmen owazyny şol bir şekilli aýdym bolup gidýärdi. Ilkinji döredän şekilli aýdymlaryňyz şodumy? Şolaň içinde bardy. Bir ilkinjilerde birinciden Watany aýdym bardy. Onuň ýa-ni şu gaýgylanma, soň daşlaşma, soňalyk umumyň aýdymlar bilen. Şoň üçin şuňyna soňa ýene bir azadyk üýtgeşmelerge ýerden. Azadyk. Ýöne çala üýtgeşmelerge ýerdip döwre edip häzir başardygymdan ýerine ýetirip berä. Onda bizem elbetde siziň gaýgylanma diýen söýüp aýdymyňyzy yürekden ýerine ýetirmeňizde o wagtlar saatlaşan atlyýetleşimizde şu pursatda tomaşa edip oturan dinleýijiler bilen, tele tomaşaçylar bilen dinläsimiz gelýär. Mehriban ýylyşlar, hormatly tomaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atlyýetleşimizde Türkmenistanyň halk artisti Anogly Murat Durdiýew aýdym aýdýar. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň.
Bil ki yarım gül gerektir, alay sana gülüm. Bil ki yarım tez gerektir, alay sana dedim. Atır gülün, sevgi gülün, ımcıkmazdım bulmazdım. Senin dilin sürüp devran aramı ümedim. Kaygılanma canım, kaygılanma. Kaygılanma canım, kaygılanma. Kaygılanma canım, kaygılanma. Kaygılanma canım, kaygılanma. Gelipimiz gülleşeli, bağıt kattan tedleşeli. Gidip bizi arzu olur, toy günün belleşeli. Mudam yolla bağıt bulsun, tırla teşte tağıt bulsun. Vipamıza boyun bolu, bu sine görüşelim. Kaygılanma canım, kaygılanma. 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 Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owalar saatlaşan atly etmişimizde Türkmenistanyň halk artisti Anogul Murat Durduýew bilen dowam edýär. Halipa ýanky ýerine ýetirip beren owadan söýüp aýdymyz üçin hoşallygymy bildirýär. Dinleýijilerden gelen sowalar size ýetirmek isleýär. Anola soraq şeýle, köpüýmiz bilýäs elbetde bir aýdym sasunuwatyny bir uly üstünlüge, meşhurluga ýeten Halipa hökümini halkymyzdan bizem dinleýijilerem sizi tanaýarlar. Şu uly bir sunwatda gazanan üstünlüğüňiz, gazanan meşhurluğuňyz sizi üýtgetdimi? Owa, Gow tarapymy? elbette gow tarapy. Sebäbi ilki bilene adam näçe ýaşyň ululugyňça hem durmuşa seretişiň hem umuman pikir etişiň hem goýulşýar da. Şoň üçin hem meşhurluğu entek hiç kaçan aydımçı men ine bu zatlar kazanım şuňalyk şunça ýyl aýdym aýdýan diýmeler men pikirimçe özüňe baha bermeli däl. Ondan hem şu inni biz diňe aýdyma aýtmalylar öz şägirtlerimiz var.
yaşlar var, ilmidamı bizden bir golluğa garaşýarlar, bir söz kömegini, bilýän zadymyzy kömek etmegimi soraýarlar. Şoň üçin hem şu näçe eýem şu meşgul adamda köp ýyl dowam etdigiçe şonça da adam sada bolýan eken. Onuň halkyň duýgusyny, halkyň islegini bilip başlaýar. Ýaşlara ähli zatda görel almana mehriban arkadağımız var. Oleýem durmuşyň özü hemem ýyllar şo zat adamyny taplaýar diýip düşünýär. Düşnükli. Ýene bir soraga geçeli. Aýdym sada geçip başlaňyzda size esasy näme kynçylyk töretdi? Başlandymy? Owa, aýdym sada başlaňyzda esasy kynçylyk Men aýdym töredin sada zat nädip başlanmam bilem o. Sebäbi men ilki bilen ýöne aýdym 3 tane aýdymy ýöne hiňlenip bören çağı. Ondan öňüm aýtdym gepleşiňizde şu ağam gitara çalanna şoň gapdalyny aýdym soň belli bir şu goňşularymyz şu otyrkalar meni ýörüýti öýden ağam äkidip şu aýdymy aýtdyrýardy. Menim çağı aýdýardym. Soň halipalar bilen ýazgy ýazyp başladyk. Kiçik oglanam bolsam umuman aýdym aýdýardym. Bu zatlar eýem şol mektep oturup soňam ýanky institutda okuyan döwrümüz eýem halkyň ýazgylary, aýdymlary gaty üns berilýänligi onuň men şonu girdim diýip hasap etdim-de. Sonyalyk. Düşnükli. Ýene bir soraw. Siziň pikiriňizçe kämil aýdymlar näme döreýär? Döwrüň özü kämil aýdymy döretmegi talap edýär. Sebäbi men bir mysal alasym gelýär. Näme şu her halkyň öz bir döreçiligi bar-da. Döwre wagt döreçiliklerini seredýän bolan şo taýda halkyň şuňky şolaň ýaşaýyş durmuşyny aýdym sazlarynyň, ýollarynyň şolarda aýdylýan aýdymlaryň üstü bilen bilip bolýar-da. Ine şu käbir döwletiň aýdymlaryna, sazlaryna, umuman döreçiliklerini üns berseň bir zady görüp bolýar-da. Şo gamgynlyk, halkyň ýaşaýyş durmuşynyň kynçylyklaryny şolaň aýdym sazlarynyň döredýän eserleriniň üstü bilen duýup bolýar-da. Ýöne biziň arkadagly ýyllarymyzda özüňiz görüp dursuňuz. Döreýän aýdymlarda biziň döwrümizin galkynşy, halkymyzyň bagtyarlygy, parahatçylygy şo zatlar duýup bolýan şumat bizde döreýän aýdymlarda. Özümiz hem şu döredemizde aýdym saýlamaly bolýar bolan şol nädip aýdym aýdanda şol döwrüň öz aýtdyrýar diýip düşünýän. Şoň üçin hem biziň şumatda döreýän ýaş aýdymçylarymyzyň, ýaş kompozitorlarymyzyň, şahirlarynyň ine Medeniýet institutunda muallimler var, şahir ýaşlar bar. Özüm muallim bolup berler ýöne şolaň döreçilikleri, onuň käbir goşgularyny berýär bolup seredýän bolan şo taýda ruh welentlik, parahatçylyk, bagtyarlyk, boleliňlik. Şoň üçin biziň aýdymyzda da şonu näil aýdymyzda da şo döwrüň öz bir öz aýtdyrýar, döwrüň öz aýtdyrýar. Şoň üçin ýene bir gede gaýtalap aýdýan döwrüň özü kämil aýdymlary döremägine talap bar. Şu bizi erkin döretmäni, bagtyarlyga ýetiren mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag bolmagyny tüýsürümden arzu edýän. Bize halipa bolup ähli uğur boýunça bize nusga mektep bolup duran mehriban arkadaşymyzyň döwletini bizem döwrüň sesine ses goşup ýurdun agzybirligini, bagtyarlygyny dünýä ýaymakda mehriban arkadaşymyzyň saýasynda her birimize ýar bolsun. Şeýle bolsun. Halipa elbetde bir dinleýijilerem bizem bilýäs. 30 ýaş ýyllarym köprak wagt boldy aýdym sadyň içinde biz siziň döreçiligiňiz bilen tanyşyp bir şu aýdym sada başlan ýyllaryňyzda elbetde estrada ýolundan başladyňyz. Şu üstünlüge de meşhurluga da şu ýol bilen ýetdiňiz. Häzirki wagtda da bir estrada ýoluny arkadaşymyzyň saýasynda halkymyzda toýlarda, bayramlarda owadan aýdymlaryňyz bilen, owadan owadyňyz bilen dinleýijilerinizi beğendirip gelýäňiz. Indi ýa gepleşigimiziň başynda da belledik. Elbetde bir aýdym sa söýüjlerimiz şu owadlar saýlaşynatly gepleşigimizde bir siziň ýerine ýetirmekliňizde bir ünlü werji ähengdäki, terbiýe werji ähengdäki aýdymlara da bir islegillerdiler elbetde getiren aýdymlaryňyň sanawyny şeýle aýdymlaram bar eken. Indi şeýle sora ulan size ýüzlenmek isleýär. Bir
arasynda toýlarda, bayramlarda gawat gelýär türkmen halk aýdymlaryny bir nussawy şahyrlarymyzyň sözlerine dören milli ähengdäki aýdymlary ýerine ýetirýän pursatlaryňyzy, desanlardan ýerine ýetirýän aýdymlaryňyzy biz gawat gelýär. Dinleýijilerim şu anolagy gepleşige haýsy nussawy şahyrlarymyzyň sözlerine mümkin haýsy halk aýdymlary ýa desanlardan aýdym getirildi mükadi pikir edýänler näme aýdym ýerine ýetirip bermekçi anolar? Hawa ilki bilen Türkmen halkyny bir toy dawaralaryna aýdymçy bolsaň, hökman halkyň isleýi boýunça käte şol halk aýdymlaryna isleg bildirýärler, estrada aýdymyna, ýani Balkan tarapda dören kuş tepdi bar. Näş kuş tepdiğini Türkmen halkymyz ähli welayetde tapawdy ýok, Daşowuzda bolsun, Lewapda, Marda, Ahalla hemmesinde dene hasam şu döwürlerimiziň sözlerini döredip, emme şu medeni geçirilen uly bayramçylyklarda da kuş tepsi gözüňe tutulanyk. Näme? Şoň üçin aýdymçy boljak bolsaň sen kuş tepdiğini bilmeli, arasynda şol bir nusgawy şahyrlanmadyň hem döreden aýdymlaryny ýöne halk aýdym diýilýär, köplenç ýaşlanmaz birazajyk istenlik bir nusgawy şahyryň aýdymyny halk aýdym diýmelerle mukançy kompozitorlaryň aýdymlar diýilen yerler var. Ne sebäbi altyň biri, öz döreden adam bar. Estradada bir nusgawy şahyrlanmadan goşgusyna aýdym aýdylsa da halk aýdym diýip düşünýänler bar. Şol onun ýalak däl, sebäbi halk aýdym bolanyny oň aňarsy 1000 ýyllıklardan alqaýdya şu neçeni Türkmen halky öz medeni mirasyny köp zatlanmazy şu döwreçeni nusgasy bilen yetiren harklaň biri, onu bir elle sanasaňam şon Türkmenistan ýalak öz milliligini saklan döwletler mene sanap biljek gel. Sebäbi Türkmeniň aýratyndygy şonda. Biziň terbiýemizi özümiz alyp barşymyzda, öz giyinişimizde de biziň Türkmen halkymyzyň öz bir aýratyndygy görnüp dur. Sebäbi ýanky milli zatlanmazy biz şu neçenine özüňiz bilýänsiňiz, biziň ýaş ýa-da halipa dutar gyjaň başyna aýdylýan halk aýdymlar bar, oň sadynyň kim döredenligi belli däl, ol aqaty aňyrdan gelýär. Sözlerine Magtumuli atamyzyň sözlerine Molla Nepes şahyryň ählik nusgawy şahyrlaryny ýöne şu sadyň aňyrsy gadymdan alqaýdýan ýollar we ahal ýoly, Mary ýoly, ähli vilayetde öz ýoly bar halk aýdymlaryň. Şonam nusgasy bilen ýerine ýetirýänler näşol arasynda halk aýdymlary bolýar. Bedem estradada umuman heňi şoňa ýakynlar ýöne estrada ýolunaky halk dörejeligi diýsek dogry bolarmy diýip pikir edýänler. Şunam şol bir näçe şol Mahtumul Pragynyň sözüni Molla Nepes şahyrymyzyň onuň şu Görogul desanyna ýigide diýen aýdymy getirdim sebäbi bu aýdymlaram eýem halkyň aňyna singen aýdymlar. Bu zatlary daşar döwletlerde de kim ýerine ýetirse de olar şol bir türkmeniň milliligini duýýarlar, aýratynlygyny duýýarlar. Şonuň üçin hem şu estradada da şol aýdymlara şoň alak beýik nusgawy şahyryň goşgularyny bir türkmen ähengini salyp aýtmagyň özem bir biz üçin uly jogapkärçilik hem mertebe. Şonuň üçin hem häzir şoň ýalak bir aýdymy ýerine ýetirip berä. Ýigide diýen aýdymy ýerine ýetirip bermekçimi? Görogul desanynyň ýigide diýen aýdymy ýerine ýetireýin. Onuň ýanyndan hem ýene bir estrada aýdymyny ýerine ýetirip berä. Onda biz bu aýdymlary siziň ýerine ýetirmäňizde diňler, soňandan ýene de dinleýijilerden gelen sowallar bilen gepleşigimiz söhbetleşýär hal dowam eder. Mehriban ýeleşler, hormatly tomuşaçylar. Dinläň diýinjalyň siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Annuly Murat Durdiýew aýdym aýdy.
döwlet gerekdir ýigide. Ýykylandy gollumana medet gerekdir ýigide. Atdyr ýigidin ýollaşy, gel ýollaşy, can ýollaşy. Oguldur döwletin başy. Diýkem bolsa göwün hoş wagt, hurriyat gerekdir ýigide. Diýkem bolsa göwün hoş wagt, hurriyat gerekdir ýigide. Ýigide, ýigide, ýigide wagt, hurriyat gerekdir ýigide.
Mehriban ileşler, hormatly müşahiçler, Gahrman arkadaşymyň tagallasy bilen açylan Türkmenwat tele ýaýlymyzda taýýarlan size hödürlenýän o wagtlar saatlaşyň natly ýetmişigimizi Türkmenistanyň halk artisti Anagul Murat Durdy bilen dowam edýäs. Halipa dinleýijilerden gelen şu soragy size ýetirmek isleýän aýdymçyň üstünlüge ýetmegini, meşgullyga eýe bolmagyny saadanylan orny barmy? Men elmydama şunu aýdýan sebäbi şu saadanylar aýdymçyň ganaty. Sebäbi saadanyna bolmasa umumanam biziň aýdymçylar elmydama birinji ornuny duran soň plan saadanyň çalmagyna kän diýlen okda. Yani oňorsak şonu diýmeli. Sebäbi saadanylaryň aýdym döredýän kompozitor saadanylaryň orny gaty ütgeşik bolýar. Sebäbi biz şolar bilen onuň bir etmeli işi, olar öz işini oň üstüne de öz zehinini, zähmetini siňdirip bilelikli işläňde aýdym döreýärdi. Şoň üçin saadanyny ol bir islenik aýdymçy men öz çağalamdan kem göremok da şulary özleri ne bulary diýip durmaýyn ýöne umuman şulary elmydama şunun gadyryny bilýän. Sebäbi bir iş etjek bolsaň, şo bir gyssanmaç bir aýdym döretjegem bolsaň, menden meterde ähmedi şular köpjek. Şoň üçin hem saadanylaryň orny gaty uly. Indi halipa bir toýlarda, bayramlarda köp aýdymçylar bilen bir halka hyzmat edilýän pursatlaryna bolunýar. Noň bir käbir aýdymçylar aýdýar, men öz saadanylarym bilen bir işgär ýalakka gatnaşykda bolýan ýa. Käbir aýdymçylar bir dost höküminde gatnaşykda bolýan ýa. Näzedem ýa-ni bir saadanylaryň bir siz üçin işleşdärli, bir dost höküminde, aga in höküminde bir işleşýärsiňiz, bir täzelik döretjek bolsam ilki bilen bir maslahatlaşýan onuň döredýän aýdymlarymyzda da şularyň bir uly zähmetleriniň barlygyny aýtdyňyz we saadanylaryň inni bir ilkinji bir aýdym döretjek bolýan pursatlaryňyzy ýa saat döretjek bolýan pursatlaryňyzy bir esasy işleşýän saadanylaryň bar. Toparmyzda umuman aýdymy soňky döwürler ýaş işleşmesegem umuman studiýada işleşýän oglanlarymyz bar, aýdym saat ýazýan. Beýmirat şu bir zat belläsiň belläde, dünýäň belli akyllarlarynyň biriniň aýdan sözi bar. Şu diýe adam diýe belli bir ýaşa çenli awry üçin işlemeli. Ondan soň awry adama işläp başlaýar diýe. Şoň üçin hem esasy ýaşlar şuma ýollaryny diňe awry almaly. Soňundan awry gollaw berip durýar da adama. Şondan alýanym sebäbi näme diýsen, köplenç şu saat döredýän oglanlar ýa jaň edýärler, ýa bir meden çärede bilerek bolanda halipa şu bir gowy haba saňa ýaman gelişjek-de şonu bir göräýsek gidi. Men hiçem şol ýaltan edemok ýa-da bir ünsön düşürmän. Onu ertir studiýada görüşäýär ýa bir nirde wagt belleşäýär. Wagt belleşip duşşasy onuň aýdymy hälem aýtdym ha. Onuň aýdym yarasa onuň şol aýdym onuň öz saadanylarym bilen oturup şol aýdymyň käbir ýerlerini ütgedýän ýerlemizden bar. Şu iş geçirip duran pursatlarymyzda da saadanylarymyzyň isleýän bolsun ýa-ni begenç şutaýny şeylere agessek diýse men elmydama dinleýän ýöne diýenleri men ýüregime ýakyn bolsa şonu kabul edip umuman bir aýdym döredilerine ine Merdan Döwletow diýip saadanyna bar. Men köp ýyllar bäri bile hem ýaşlygym şoň bilen bile geçdi, özüm inni halipa saadanyna şoň bilen döreden aýdymlarymyz gaty kän sebäbi ina şon ýalak bir aýdymça bir ganat bolup duran saadanylaryň bolmasa, özüm dogan ýalak, jigi ýalak, aga jigi ýalak bolup gatnaşyp bolmasa, onu o eser dörer öýder diýip pikir edemok. Şoň üçin hem geliştaýda Beýmirat men bir pursatdan peýdalanyp bir teklifim bar saňa. Ine ýaňy belledik Mehriban arkadaşymyzyň tagallasy bilen biziň bayramçylyklarymyz şeýle uly derejede geçirilýär. Ine ýylyň başynda da biziň şu ýylymyzda Mehriban arkadaşymyz
Türkmenistan bir taraplygyň mekanyny ýyllyp yglan etdi. Şonuň üçinem ine şu biziň şu ýyl bir taryhy garaşan çäremiz var. Olam şol Türkmenistanyň bir taraplygynyň 25 ýyllygyna ählimiz uly taýyn görüp otyr. Häzir mümkin bolsa şu oglanlar Saçalyp bersin. saçalyp bersin. Özüm şol geljek ýakyn döwletlerimiz var da goňşy döwletlerimiz. İran, Owgan, Özbekistan, Kazakistan, umuman daş töweremde şolaň içinde biziň bir elmidama bir mehriban arkadağımyzyň bir insanperwer kömegini, medeni ara gatnaşygy, umuman dogonlyk ara gatnaşy taklayan döwletleriniň birim Owganistan. Teber Türkmenistan, Owganistan bilen gaty bir soňky wagtlar hasam bir şeýle Türkmenistany bildirýän mehriban arkadağımyza aýdýan alkyş sözlerini men özüm eşitdim de şol halkyň wekillerim bir meden çärede bir aýdym aýtdylar. Şol aýdymyň adam Owgan aýdymy Leylijan. Şol aýdymyň sadyna oglanlar kebab toýlarda da ýerine ýetirýärler. Häzir mümkin bolsa şu oglanlar şo saat çalyp beräýis. Sadam guur bolmady ýaly izinden bir aýdym ýerine ýetirip berdi. Izinden ondan bir aýdymy ýerine ýetirip beräýis. Onda mehriban ýylaşlar hormatly müşahitler ilki bilen o wagtlar saatlaşan natlyk ýepleşigimizde nasadanar toparmadan ýerine ýetirmegine bir dostlugynyň saatlarynyň bir ýerine diň salalyň. Soňdan edil şol saatyň ideýany Anawul Halipa bir söýüp aýdymny ýerine ýetirip berer. Ana ondan soň biz gepleşigimizi köne sözler atly sahypamyzda Halipa bilen dowam edersiň. Diňler, diň salyň, lezzet alyň.
Mehriban ýylyşlar, hormatly mujuşlar, owallar sadlaşyň atly gepleşigimizde näköne sözler atly sahypamyzda Türkmenistanyň halk artisti Halipa Anogly Murat Durdiýew bilen dowam edýäs. Anoglaga şertleri size gaýtadan ýatladyp durmaga edil zerurdur öýdemde. Sebäbi gepleşigimizde ilkinji sanyny özüňiz gatnaşdyňyz. Köne sözler atly sahypamyzyň şerti bilen özüňiz tanyş. Ýöne Begmurat şonda men bir teklip edipdim. Şu halkyň ýaşlaň, halkyň içinden gelýän gadim sözlerini alsaňyz has gowy bolar diýdim. Ony şol gözüňde tutan bolsaňyz da. Gepleşigimizden innik sanlaryny hatam biziň 05-70 ýaşy ýysa belgimizde şu siziň teklibiňizi nazarda tutup dinleýijilere de ýüzlenýät özüňiz de aýdyp bilersiňiz. Mehriban adamlar ine ilki bilene bir öz köne aňyrdan gelýän milli baýlyklarymyzy goramakda her bir adamyň öz borçy bar. Ikinciden hem gadymy sözleri öwrenmeli, ol ýaş diýmän, ýaşy uly diýmän hemme kişi sebäbi ol ata-babalarymyzdan gelýän miras. Şonuň üçin hem sizi gyzyklandyrýan kitap okaňyzda gawat gelýän sözler bardyr. Şo sözlere düşünmeýän bolsaňyz, şu gepleşige uğratsaňyz, şu ýerge gelýän aýdymçylarym goý bilsinler, bilselerim sizden bilersiňiz. Onda bizadir ýörüýte gadymiyetden gelýän sözlerimiziň manasyny çoň düşünmek maksady bilen şahyrlarymyzyň sözlerini gawat gelýän sözlerden size taýýarladyk. Anoglaga ilkinji sowalymyz size şeýle elbetde bir şugunky gepleşigimizde getiren aýdymlaryňyzyň içinde de Mawlana Nefes şahyryň sözlerine dören aýdym getiripsiňiz. Häzirki berjek sowalym Mawlana Nefes şahyryň sözlerine döredilen Şirmaý daragatly ajaýyp aýdymdan. Şol aýdymda şeýle tetir bar. Pyrqat işigin yapsam, rahmetde usal tapsam diýe. Şu tetirde gawat gelýän usal sözi näme manyny aňlady? Jogaplar ýara gowuşmak, tapyşmak, hasyl, aýralyk, keşp, ýüz. Pyrqat işigin yapsam, rahmetde usal tapsam diýe. Şu tetirlerde gawat gelýän usal sözi näme manyny aňlady? Begmurat, men şol ýaşullaň söhbetini bir gawat geldim de ene bir näçe şol goşgulary okanlaryny, şoň manysyny soranam boldy. Ýöne usal sözüni öňmen gawat geldim. Şu ýara gowuşmak, tapyşmak, maksadyna ýetmek diýen manyda bolmaly şol. Anyk jogabym şol. Jogap dogrumka mehriban ýylyşlar, hormatly mujuşlar, Halipa Anogly Murat Durdiýew usal sözi näme manyny aňlady diýmizde ýara gowuşmak, tapyşmak, umuman maksadyna gowuşmak diýen manyny aňlady diýip jogap berdi. Jogap dogrumka. Jogap dogry. Anoglaga inniki sowalymyz size şeýle, ýani ýigide diýen aýdymy ýerine ýetirip berdiňizde görogly eposynyň. Inniki size berjek sowalym Şahyna Marip destanynyň teşnid atly aýdymdy. Şol aýdymda şeýle tetirler bar. Jemalyň subhy dem ýüzüňde niqab diýe. Şu aýdymda gawat gelýän niqab sözi näme manyny aňlady? Ýa-ni 4 tane jogap: perde, ýüz örtügi, gaş, hal, mehr. Birinjidir. Sebäbi diýjek bolýanym edil bir niqab sözüniň manysy edil bir kıyyn näme diýende? Hawa, niqab sözi şol ýüzüňde niqab diýede, şol perde, ýüz örtügi bolmaly. Begmurat özüň bilýän şu günler şol burun agyz örtügini dakmaly, sebäbi şol howa ýüzüne şol tozanjyklaryň emele gelmegi, ondan adamlar öz bir demansiýonlaryny goranmak maksady bilen bizde şuma şol burun agyz örtüklerini ulanýas. Ine umuman şol perde, ýüz örtügi. Ýüzüň niqaby bolsa, onu agyz burnuň niqaby diýseňem şo ikisi bir manyny. Gawat gelýär, şo manyny öre diýjek bolýar. Ene bir näçe deliller metrede Anoglaga mehriban tomuşaçylar niqab diýen söz perde, ýüz örtügi diýen manyny berýär diýip Anoglaga dogry jogap berdimkä? Elbetde jogap dogry. Anogla inniki sowalymyz size şeýle. Kamar sözi näme manyny aňlady? Ýani bir halipalarymyzyň dörejligini degişlerini türkmen halk aýdymlaryna da şeýle setirlere gawat gelinýär. Bolsun hassa janym ýoluňda gurban, kamar ýüzlü Leyla zarym gaýdynny diýe. Kamar sözi näme manyny aňlady? Ýani jogaplar ak, malaýym, mehriban, owadan görmegoý diýen manyny aňlady diýip 4 tane
jogap taýýarladyk. Ýöne şu 4 jogabyň içinde biri dogry. Näme türkmençilikde Gül Kamar diýip at bar. Doğrumy? Awat gelýänler ödem. Nusxu şahirlerde de bolmaly. Şol Gül Kamar diýe. Onu şol Mehriban ya Owadan myka? Görmegi. Bilmedim. Siziň dogry jogap bereňiz diýär. Kamar sözi näme manyny anlady? Ýanky setirler ýene de mümkin bolsa okap bereýin. Bolsun hassa janym ýoluňda gurban, kamar ýüzli läle zarym gaýdyn diýär. Onu Owadan görmegi. Şol. Owadan görmegi diýip mehribandyr diýdiň da ýaňy. Ya şu ikisine men durdum. Sebebi mehriban men şeylere pikir etdim bolan ýöne ikinjiye de okanda ýa men aldym sebebi şol Gül Kamar diýilende de Gülýalyk Owadan Gülýalyk Owad görmegi şoga wat gelýär. Şo söz bolmaly. Ýanysmy? Anony jogap dogry ka mehriban ileşer. Anygla Kamar sözi Owadan görmegi diýen manyny anlady diýip jogary jogap bermekle başardy. Inniki sowalymyza geçeli. Biziň inniki sowalymyz Mawlana Epes şahyryň sözlerini dören Dağlar atly aýdymdan. Şol aýdymda gaplan urlar gaýasyny, jeren eder paýasyny, barça haýwan saýasyny, meskenli, madarly dağlar diýär. Şu Mawlana Epesiň Dağlar atly aýdymyny şu bentde paýa sözi bar. Paýa sözi näme manyny anlady? Dire, gaýa, ýodu, degradaş. Görýän näme? Men pikirimçe ýaňy birinji setirini okap berme. Gaplan urlar gaýasyny, jeren eder paýasyny. Gaýany aýrýas. Aha. Paýasyny. Ne dire, ýodu, degradaş. Degradaş onu aýrýas. Näme? Ol daş töwerek diýen manyny berýär. Näme diýseňem şo dire bolmaly. Gaplan urlar gaýasyny, jeren eder paýasyny. Jeren eder dire ginne diýen manyny berýär diýjek bolýar. Paýa sözi. Awa. Şo dogrudur. Dire. Jogap dogry ka mehriban tamaşaçylar? Paýa sözi dire diýen manyny berýär. Şeý diýem, anyglaga biziň nowatda sowalymyza da dogry jogap bermekle başardy. Beýmurat ýene bir zady belläsin gelýär. Şu mehriban arkadaşymyz şu kitaphanalary sany ulgama geçirdi. Şu taýda näme biziň türkmen ýaşlanmaz umuman adam zatda düşünýärler şol kitabyň özüni okusaň gowy. Gönümen kitabyň özüni. Ýöne her türlü ýagdaý bolup bilýär. Şol her kim bu mat biziň ösen döwletimizde, dünýäwi Türkmenistanymyzda internet ulgamanyň üstü bilen hem köp zatlary ýaşlar özüne Senikerde kitaby internetin kitaby şonu çağırıp men ýöne ýaşlara maslahat beresim gelýär. Şu türkmen kitaphanasy girseler şo taýda ähli şahirlerimiz bolsun, gow kitaplaryň häzirki döwürde şahirlerimizin eserleri elektron görnüşde halkymyza hödürlenni, şonu hökman girin näçe nusxa şahirlerimizin şu döwürimiziň wasfçy şahirlerini okusaňyz ina şular ýalak ýerde menki alapkan kynçylyk çekmersiňiz ýöne men özüm hem inni birazajyk kitaplara girişýän sebäbi şol geçen gepleşikden soň inni men şu köne sözlere birazajyk üns berip başladym. Inniki sowalymyz size şeýle anyglaga oýatmadyň nädliýär diýip ajaýyp aýdym bar bulaýdymy? Bir halifa bagşy Saparmurat Babaýew ýerine ýetirýänler. Köňlüm terhos eýläp gally asmany Süleymanek roýun tutdy ummany. Bir sebäpden gapyl galyp dahana iýilteşip men oýatmadyň nädliýär diýär. Şu goşguda roy sözi gawat gelýär. Roy diýen söz näme manyny anladýar? Ýol ýodu, ýüz meňiz, niýet, arzu. Sen şol roýly fikrimi ýene bir gede okama? Köňlüm terhos eýläp gally asmany Süleymanek roýun tutdy ummany diýär. Anola jogap. Roy. Ýöne umuman roy sözi başga da köp
goşgularda esasan hälki sözler gaty seýre ullanýan bolsa bu söz Kän goşgularda. Goşgularda destanlarda kän gabat gelýär ýöne yol ýoda ona aýrýas Niyet, päl. Süleyman Ne okap bereň. Köňlüm terfos eýläp gally asmany Süleymannek roýun tutdu ummana diýär. Ha. Inni düştüm. İlk arzuwam döretdim ýöne ýol ýoda olar ikisine aýrýas niýet. Ýöne ummany yüzün tutan bolmaly. Yüz meňiz diýip hasap edýär. Awa. Süleymannek yüzün tutdu ummana. Ummany. Jogap dogrum ka mehribantymy şol ruý soramagam dogry Men şol 100 mi arzuwam aýrýas 100 meňiz. Jogap dogrum ka mehribantymy şol roý diýen söz anyglaga 100 meňiz diýen manyny aňladýar diýip dogry jogap bermekle başardy. Berekella anyglaga. Inniki sowalymyza geçeli. Müşgul sözü näme manyny aňladýar? Aňsat ýeňil, oňat gowy, kıyın, çetin, aňsat däl, artykmaşlyk. Şu müşkil bar häzir. Aňsat ýeňil Oňat ola däl, oňat gowy. olam däl artykmaşlykda durmuşma da men ýöne kıyın, çetin, aňsat däl. Oňa dönmelýär, gowum bolýar. Ýöne ol aňsat ýeňile däl, kıyın, çetin, aňsat. Şu ýerde ne sözüňizde mölýän bagyşlaň. Nazar kılsa diýişleriň atly aýdymda şeýle bent bar, şol bentde setirlerde müşkül söz gabat gelýär. Tapmaklykda müşkül kändir, tapmaslyk besi asandyr. Benne men aklym hayrandyr, sunuňa tuňa işleriňe diýär. Birinji nemeni ýa? Tapmaklykda müşkül kändir, tapmaslyk besi asandyr. Benne men aklym hayrandyr, sunuňa tuňa işleriňe diýär. Aňsat däl manyny berýärdim şo. Jogap tapmak aňsatdam. Ya aňsat däl, kıyın çetin. Manysyny. Tapmaklykda müşkül kändir. Tapmaklykda kıyynçylyk kändir. Kıyın, çetin, aňsat däl. Şo bolýar da onu. Şonu taýlasmy? Kıyınçylyk bardyr diýen ýaly. Many berýär diýjek bolýar. Artykmaşlyga däl. Olam goşgyň tetirine bu şolaň üçtem gelenek şol näme diýseňem kıyın, çetin, aňsat däl. Soňky jogap? Soňky jogap. Mehriban ileşer, anyglaga müşgül sözü näme manyny aňladýar diýen sowalymyza kıyyn, çetin, aňsat däl diýip jogap berdi. Jogap dogrumka? Jogap dogry. Onda inniki sowalymyza geçeli anyglaga nowsan sözü näme manyny aňladýar? Ziyan, kemçilik, haýyr peýda, gerek kömek. Ziyan kemçilik. Magtumulat hamyzyň sözlerine dören joş olmasyn atly türkmen halk aýdymy bar. İl içinde özüne öwer, dağ dumany başdan agar, ýigide nowsany deger, namartlar ýollaş olmasyn diýär. Şu magtumulat hamyzyň joş olmasyn atly goşgusyna da nowsan söz. Şu Magtumly atamyzyň şu goşgusyna men estrada görnüşine aýdym aýdýadym. Ey yaranlar, musulmanlar, deli köňlüm joş olmasın. Yine bir ýaşy ýigide yaman hatyn duş olmasın. Şulaýdym Yine bir ýaşy ýigide yaman hatyn duş olmasın. Men gaty ýerde uraýtdym. Mene 92-93 ýyllar. Şulaýdym siziň şo ýyllar ýerine ýetirenligiňizi bizden bilýäs. Döreçilik topurmaz ana şoňa esaslanmam şu soragy, şu sowal taýýarladyk. Hawa. Inni aýdýan aýdymyzy aýdaly, şol aýdymy bir toýda ýerine ýetirip otyrdyňyz. Dinleýijilerim ýöne ýatlatdyňyz bolýan men şol aýdym ýadyma düşdi. Ýöne şuma täzeden şonu aýtjak bolsam. Inni öň hälem bir kämilleşmek barada söhbet etdik. Inni şu wagt aýtmaly bolsa, eýem men ol hemme sözlerini aýdylyş nemelerine öňler kän ýalňyşlyk gidýär. Sebäbi o zatlara üns berýänem ýokdy. Nusgada
kıyynly. Onun kitap boyunça da käbir sözleri aýdylanna dogry aýtmak, y harpyny i harp bilen çalyşdyňa meýän bir tüýsek many ütkäp durýan ýerler bar. Şoň üçin men şuma daýdan bolsam onu men göni bilerdim. Ýöne bulaýdym siz ýatlatdyňyz maňa. Şoň üçin ýene bir pikirlenmeli bolýar. 90 söz näme manyny aňlady? İl içinde özüne gör, dağ dumany başdan agar. Ýigide 90'y deger namartlar ýolloş olmasyn diýe. Ýigit diýen ýeriňen täzeden aýtaly beýler. Ýigide 90'y deger namartlar ýolloş olmasyn diýe. Ýigide 90'y. Namartlar ýolloş bolmasa onu ziyan ýeler. Hayır peýda näme anny olar? Beýmurat ol geçen gepleşikde bu hayır peýda sonra nep sözüni siz berdiňiz. Nep diýen manyny. So hayır peýda da soň jogaby diýip aýtdym. Ol bolanak şo ziyan kemçilik gelýän bolmaly. Bu namart bolsa ziyandan başga näme gelsin? Jogap dogrym ha mehriban tomoşaçylar. 90 sözi näme manyny aňladýar diýdik. Anygulaga ziyan kemçilik diýip dogry jogap bermekle başardy. Inniki sowalymyza geçeri, sowalymyz adalya. Biziň inniki sowalymyz paş edersen diýip Türkmen halk aýdym bar, meşhur aýdym bar. Zynhar sözi näme manyny aňladýar? Nesihat, öwüt ünnew, duşuşuk, märeke, asla, hergiz, hiçwa. Goşyň aýda. Goşok hap bereýin. Samsam adam bilen oturma, zynhar namart bilen hem söhbet gurma. Gadyrdan dostundan ýüzüň öwürmi, barsaň depesine täz edersen. Şu bentde de zynhar sözi habat gelýär. O magtumla tamamyň sözlerini. Şol zynharly titr nokat bereýin. Zynharly. Samsam adam bilen oturma, zynhar namart bilen hem söhbet gurma diýär. Ne özüň şumat goşgyny näçe okudyň? O magtumla tamamyň sözleri. Magtumla tamamyň goşgyny okudyň. Şonu goşgyň özüne aýdy otyrda. Şoňa gepem düşünürjek bolma, bir nesihat söhbet etmedi. O boljak bolsa diňe asla hergiz hiç wagt. Zynhar sözi şamany. Asla hergiz hiç wagt. Oturmalym däl, turşmalym däl, söhbet etmeller. Hiç wagt. Peýdasy ýok. Jogap ýetmeýär. Şoň üçin beýlekiler gabat. Dördüncü jogap taýlaýan. Mehriban ilaçlar, zynhar sözi asla hergiz hiç wagt diýen jogaby manyny berýär diýip, anyglaga jogap taýlady. Jogap dogrymka? Jogap dogry, berekellar. Şunna ýa-ni sen ikiçede gaýtalap goşgyny okaňda kömek etdiň-de. Şol bir gezek okulanyna şoňa men ilki gaty bermedim. Men aslynda da gepleşigimde gelýän halifalary kömek etmeklige ýenenşýän bir dogry jogap bilip, ýaşlara da bir hakykatdan hem bir görelle bolmaklygyny isleýär. Beýmurat, onuň ýene bir zat bar. Ştaýda bileňde, bilmeňde de eýem şuma bizi görüp oturan dinleýijilerimiz üçin hem eýem şu sözi sen dogrusyny aýtsaň, men dogrusyny aýtsam umuman eýem dinleýijilerimize de peýda şol. Onu inniki sowalymyza geçeli. Ziyat sözi näme manyny aňladýar? Mätäji şahyryň sözlerini dören Garagöz gelin atly ajaýyp aýdymda da ziyat sözi gabat gelýändir. Şol aýdymda özge gyýyzdan gelinden ziyat görner gözümi, agyýyz derdiňden öllüm, inni anan sözüme diýär. Şu ýerde ziyat sözi özge gyýyzdan gelinden ziyat görner gözüme diýär. Men şu ziyat sözüni bar, häzir bunu tapars ýöne şu biziň denanamyzda öden soňky wagtlar ziyada adam dakýarlar. Şol ziyat sözi bilen gabat gelýärmi? Men ýoksa ziyada bolanyna bir tapawutly, üýtgeşik diýen manyda düşünýärdim-de. Bilemek ziyada da şo bolsa, ýöne ziyat sözüni o manyny berýän jogaplara ýok ştaýdy. Onu ziyat bolsa goşgyny okap beraýyn. Ýene bir ýerde okan. Özge gyýyzdan gelinden ziyat görner gözümi. Mehirli mulaýym. Soňky saýlan jogabyňda mehirli mulaýym. Dur, beýmurat. Türkmençilikde bir aýdylýan söz bar. Neme ömrüň ziyat bolsun diýilýär.
ömrüň ziyat bolsun diýilmegi Gowy bolsun, ýagşy bolsun. owa gowy oňat bolýar. Oňat gowy. Hawa. Ziyat. Oňat bolsun. Gowy bolsun. Dogry jogabyňyz. Nähili mulaýym aýyrýas. Oňat gowy. Onda mehrbanylaşyr jogap dogrum ka anyglaga pikirini ýetgetdi. Ziyat sözi mehirli mulaýym diýdilik. Soňam oňat gowy diýip jogabyny ýetgetdi. Soňky jogap dogrum ka. Jogap dogry, berekella anyglaga. Gowy bolsun. Owa ziyat bolsun ýa, şeýle bolsun. Ine size owa Boldumy? taýýarlan. Mene ýaň başladym bolýan ýam diýnikmi? Wagtymyzam çäkil, diňleýijiler hem aýdyma garaşyp oturýarlar. Indiki gepleşikleňizde şol Hatam bir giňelder. halkymyzyň içinden geljek soraglarda gadymy sözler şol ýaşlar şunýalak bir şu adama peýdal zatlara ýaşlar çekmeli. Sebäbi şu zatlarda ýaşullar olar hemme zady öň okan bilen köne sözler olaň döwrüne ulanıp indi şuma bizde ulanşykdan galan sözler bar. Ine şu zatlarym ýaşlanmak üçin bir gyzyklanyp urasalar bir kejijigem bolanyna siziň gepleşiňiziň uly peýdasy boljagyny bilýär. Nädip bolsa geljekde bir ýanky bir kynçylyk döreden sözlere gabat geldikde, şolar ýalyk sözlere bir kärdeşliňizden, sadyny dostlugyňyzdan, halipa şahyrlardan kömek sorar ýaly, bir jaňy söýlenem gönü studiýamyzdan bir jaňa derýal mümkinçiliklerim döretmekligi gödäwini tutýas. Şolam gowy pikir. Ne kömek sorap bilersiňiz ýa bir has bir şahyrçylyk bilen, edebiýat bilen iş talşýan dostlugyňyz bardyr. Siz men ýene döwründe tekliyim. Sen aýdyp başlangda men ýa bir ýene bir pikir döretýän. Onda biziň ştaýk gelip aýdymçy kösense Jogap tapmak. halipa şahyrlar we aýdymçylar we gönü ştaýdan şoňa jaňaýdyn. Ho. Ol dogry aýtsa bulam ilalaşsa onu Dogry jogap tapyp bilýän. Owa. Ödemini gepleşigimizi bir bätleş görünüşini netjek bolýar. Mysal üçin 10 sany sowal size hödürlesek, şol 10 sowalyň 10-syny da dogry jogap bermekle başarsaňyz, onu aşawa medeni din jalş merkeziniň adamyna ýürite sowat taýýarlap otyrs. Gepleşigimiziň inlik sanlaryny, şular ýaly bir köne sözler atly sahypamda şertler giýirmek isleýär. Onu meni inniki gepleşige çağırmaly kenne. Öňümizde bayramçylyklarymyz kän. Edip bolsa gepleşigimiziň bayramçylyk sanlaryna ýene bir ýoly anawla size gepleşigimizde çağıryr. Indi bir köne sözler atly sahypamyz jemläli bir atawaga gelýän bir nusxaw şahyrlarymyzyň sözlerini magtumlatamyzyň sözlerini dören aýdymlarda gabat gelýän köne bir gadymy sözlerimiziň manalaryny düşünmek mümkin bolsa bir söhbetimizi bir öwt ünne berjähäňde aýdymlar bilen dowam edäýin, näýe aýdymlar ýerine ýetip bermekçi. Indi şu bölümüňizden soň men häzir ilk bilen magtumly atamyzyň yalanlar diýip goşgusyna döredilen aýdymy ýerine ýetip beren. Onuň ýa-ni Molla Nepesem gabat geldi. Şu geçen gepleşikde de Molla Nepes nusxaw şahyrymyzyň şol ner sözüni şonu iner şonu men nemedip şonu bildim, soň çynem şol aýdymam ýatladyk şonu. Şunem şol aýdymam ýerine ýetip beräýin. O nädir magtumlatamyň sözlerini dören yaranlar atly aýdymy ýa-da Molla Nepesiň sözlerini nergedin. 40 ýyl maýa gediňçäň bütün bir ýyl nergedin. Mehrbanyla şer hormatly müşahitler, diňläň diýin jalan siz üçin Türkmenistanyň halk artisti Halipa Anagul Murat Durdyýew öwt ünne berjähäňdäki Halipalaň dörejiliginiň türkmen halk aýdymlary siz üçin ýerine ýetirdiňler diýin jalan.
yaranlara. Oh oh başım tantır derdi düştü deyip yaranlara. Yalın dünya yaynap sen geldin gül boyuna. Aşk adınına kaynap ölüm man yaranlara. Mening de derdi tanan var yaranlara. Gönlüm sana ne tiyhim gittin terbi tergizgil. Tanıyıp dostu düşman öyne barka var gidin. Kalim dilin karcıştın dayım düştü tergizgin. Gittin dünya yüzüne doğam tebe tergizgin. 40 yıl maya gidiyençen bütün yalvarma. 40 yıl maya gidince bütün bir yıl nergizin. Götürme nekes bilin fitha. Ahir dileğinde kalmasın gönlüm dolur kuvardın. Dolma tutun nekilna gönlü kalp hayaladın. 40 yıl maya gidince bütün bir yıl nergizin. Odaladımdan kaçma, odaladımdan kaçma. Kaçtın masla el verme, kanağı ödün bilip her kete yalvarma. 40 yıl maya gidince bütün bir yıl nergizin.
Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, owallar sağlaşyň nätliýetmişimizi dowam edýäs. Bugun hine sizden gelen köp sany haýyşnamalar, SMS-ler esatyny Halipa Aydymşy Türkmenistanyň halk artisti Anagul Murat Durdiýew sizin islegülleren aýdymlaryňyzy biziň gepleşigimizde ýerine ýetirip, sizin isleglerinizi kanagatlandyrmak maksady bilen biziň gepleşigimizde Nagysowatyň içinde ýa-da ikilenjigedek owallar sağlaşyň nätliýetmişimizde gatnaşýar. Halipa bir çaqylymyzy kabul edip dinleyijilerin isteklerini kanagatlandyrmak maksady bilen owallar sağlaşyň nätliýetmişimizde gatnaşdyňyz. Owadan aýdymlary ýerine ýetirdiňiz. Dinleyijilerden gelen sowallary size ýetirdik. Ol sowallary jogaplandyrdyňyz. Aýdymlaryňyz üçin biz ýene bir ýola dörejilik topurmalyň adynyň, muşdoklaryň adynyň size sag bolsun aýdýas. Aýdym sady aleminde öňe gidişlikleri, üstünlikleri arzuwlaýas. Maşgalaňyz abat bolsun. Arkadamyzyň saýasynda şu owadan ýurdumyzda, owadan owadyňyz hemişe toýlanmady, bayramlanmady bedäpdirsin. Sağ ol, yine şu bayramçılık gepleşiňizde men ilki bilen Mehriban arkadamyzy, bütün Türkmen halkymyzy Gurban bayramı bilen tüý sürümden gutlaýan, goý Türkmen saçagymyzyň bereketi eksilmesin, arasda parahat asmanymyzda elmydama ak kuşlar uçsun, bize elmydama baş halifamyz bolup yol yörelge görkezýän Mehriban arkadamyzy, bize ilham çeşmesi bolup duran Mehriban arkadamyzyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagyny, elmydama yurt bähwetli, umuman adamzat ähmetli beýik işleri elmydama rowaşlyklara beslensin. Mehriban arkadamyz biz medeniýet suňady işgärleri bize goýýan hormatyňyzy, bize edýän ähli döredip berýän mümkinçiliklerinizi jogap edip elmydama Türkmen halkymyza size ak yürekden hyzmat etjegimize inanýaryan, goý siziň elmydama galamyňyz ýeti bolsun, döredýän beýik eserleriniz elmydama biziň parahat asmanymyzy Türkmen halkymyzda dünýäň ýüzünde ýanglanyp dursun. Janyňyzsa ömrüňiz uzak bolsun. Köp sağ olun. Anaglar arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Indi şeýle bir joşgunly, ak ýürekden çykan bir buýsançly, alkyşnamaly arzuwlaryňyzyň dowamyny bir şöhrat size arkada diýip buýsanç bilen ýerine ýetirýän bir halkymyzam toýlarda, bayramlarda gaýta-gaýta bir şulaýdym ýerine ýetirmekliňizi haýyş edýän pursatlaryny biz gawat gelýäs. Mümkin bolsa gepleşigimizde şöhrat size arkada diýen buýsançlaýdym ýerine ýetirip berseňiz, biz hem şolaýdym bilen gepleşigimizi jemläýlik. Başystyna. Mehriban ýeşler, hormatly tamaşaçylar, biz gepleşigimiziň şu pursatyny ýene bir ýola Gahryman arkadamyzy sizi milli bayramymyz bolan Gurban bayramy bilen tüý süremizden gutlaýas, bayramlar gutly bolsun. Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmen halkymyza agdy birlik, bagtyýarlyk, parahatçylyk, arsal döwlet ýar bolsun. Bizi şeýle bagtly günlere ýetiren, medeniýetimiz söýýän, sunwatymiz söýýän, Türkmen medeniýetini arşa galdyran, dünýä tanadan halipa bolup duran, ustad bolup duran Edid arkadamyza ak ýürekden sag bolsun aýdýas. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Edid arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp bilimizde bagtyar Türkmen halkymyza goýunlaň, toýly günlaň ýar bolmagyny tüý süremizden arzuwlaýas. Şeýle ajaýyp arzuwlar bilen biz owallar sağlaşyň nätliýetmişimizi Türkmenistanyň halk artisti Anagul Murat Durdiýewiň buýsanç bilen ýerine ýetirjek şöhrat size arkada diýen buýsançlaýdym bilen gepleşigimizi jemläýäs. Ýöne biz siz bilen uzak wagtlyk sagawlaşmyzda ýene-de alaýjak bir hepdeden Türkmen owadyny owallar sağlaşyň nätliýetmişimizi görüşýänçe hoş wagtyňyz. Arkadağım boyutunurdi, bugün Türkmen bağın. Özgürüşler bir gidip dur, gül vatanın şöhratını. Medeniyet hem sungutumu, buysoncudur ilimizin. Bahtiyarlık şam çırağı, dünya uzak yolumuzu. Ah
zatından Türklerimin büyük tuği Parlamıdan pek asmanın Bahtiyarlık zamanamı Coşkun birdi ilimde Bu devletli düran için Alkışlayacak arkada Şehrat gibi arkada Ak yollarım Doğan bulsun arkada Arkada Şehrat gibi arkada Ak yollarım Doğan bulsun arkada Kimdir söýse edizläp öz watanyn ol ediz ýurdumyň arkadagydyr. Kimdir päk rahmete bagş etse daňyn ol ediz ýurdumyň arkadagydyr. Halk bagtyndan nişan bagşy saz çalsa eneler ýylgyrsa şagalar gülse kim özün şolara bagş eden bolsa ol ediz ýurdumyň arkadagydyr. Watan bagta yeter köpelse merdem İlgunlyk geçer şınşalar terden Söýülse bırıntan halkyndan berdem ol ediz ýurdumyň arkadagydyr. Başymyzyň bagyt kuşy ediz arkadagymyz. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak bolsun. Alp Mariýan beýgi işleriňiz elmedama ulary waşyklara geçsensin ediz arkadagymyz.